Ýere bar ýakaby ýary giýjäň bir wagty. Ece. Oğlum. Oğulcuğum. Ece men şuyan Ece neredesin? Subhanallah. Bence sus yapma. Ýary giýse näme işlepdiň çagan berdi? Oğlum ýary giýse näme işlepdiň berdi? Bence mağara şokyor. Bizim geçeňiz nerede çagan? Ecem karıştı gitti. İntiham gelin. Ben Ecem. Yenonno maňa Allahyň beren sowgaty çaga. Şu günden şeýle onna sen meň çagam. Ýür oğlum. Bu çaga kim? Nerden tapyp geldiň? Kimiň ogly? O nähili bizim ogluma? Bizim oğlumuz. Biriniň çagasy bolaýmasyn? Men indi sizin oğlunuz. Bizim oglumyz? Bizim oğlumuz. Ýür oğlum. Nähili çakdan maşyny. Nabaryň soňra Ey Allah'ım, can içinde can döretmedigen bolsaň, yerdäki perzent nygmatyňdan içildiň, can Allah'ım. Sana yüzümün şükür edýän ey gudraty güçli Tanrym.